Recep Gellif savreyle. Ey köңlüm şıkalı sehra, yüreğin giyinger savreyle. Gedek berme gadap qahra, rahatlan av kim savreyle. Azap soň elter bagta, münrer avray ata, gijegelli adam ata, öňde ýagtylyk sabreyle. Gaflata qalma entek ir, geljek günler bagta yetir. Hak bilir näme bar ertir, howlukma az kim sabreyle. Hak buyururmuş öz kuluna, synaw tuş eder ýoluna. Haýyl bolgun ykbalyňa rahatlan garaş sabreyle. Durma hiç entekler ýöre, hemme zat niyeti göre. Yaman hyýal salma sere, arzuňa yet sabreyle. Maslahat al gereklerden, yuwaş git bat alma birden. Daşyň doly göriplerden häzirjek bol sabreyle. Gyskanarlar bolsoň beýik, yakynyňdan geler tayak. Göripler salsalar batak, hak kaldırar sabreyle. Hatım kol eşide yetse, rızkın berer iki etse, göripler kıybatın etse, peselmersin sabreyle. Şükürlü bolgun ağzına, yamanlık dönür izine. Guvanıp oğul kıyzına, yaşamıdam sabreyle. Recep pes tutkul pälin, oğul kıyz yürütür yolun. Bir vardan razı bolgun, ömür dowamly sabreyle.